Bizde şu profesiya dip aytayım, şu etiden, babaydan kalgan işlerinde ol, baribir üzerine tortayın ol, uylamaganda kelip çıga ol. Benim bir şoför olup işleyse kiledir özümden. Şorluğa gittim. Şorluğa gitkeş. Mında военкомат ayta kimde 8 klasını bitire, şularını şoförlükka okutabız dep. Şundan kiri şorluğdan qaytıp gittim avulga. Baribir şoför olup işlep bulmadı, şuşaga kiri eylenip qayttım. Torta turganlar indi özü. Men nerser ýasysyz indi siz bugün günde Nursa Bugün abi? günde tereze aramları ýasayım, işikler ýasayım. Ondan soň urundyklar, seyirçi ýaları köp indi ol, bar indi. Bütünüsi bar indi. İşsiz durmysyz indi. Yo, bar. Ana kurşular kere avuldan kileler avul başında ikinci avul başından da şunda çalgılarda hep kileler, türlüsün hep kileler. Aýa. İşsiz durmyýar. Pişaklar gaýry bir şunda diýtebez wagty indi, avul turmuş indi. Aýa. Mine İşler indi. babay da sizin kurnekli şu sandıklar ýasaw boýunça usta bolgan bitini mi? Mine siz babaynyň kiňeşlerin iste tügülme babay sizge neselerge öýretedir ýen. Indi Babay gel işlerge öýretdi ol. Men tik turmaska etdiň ol. Mene dip eşeke neselerge kuşmagy dip mene tertipli bolgazy dip. Nu gel işlerge etdiň ol. Ol merhum gel işlep turadyr özü. 86 ýaşynda öldü. Ol küze görmeýär ýasaýdyr ýa. Mene küzüne gel şo bir küzü bütünle görmeýär ýa. Ol baribir da indi eýbet kişiň. Şunda yani eti de şunda indi. Valar kişiге bir awur söz etmelerin ikisi de indi. Aýa. Nursa abi de işigizni bulduk devam etdi güzel işigizni. Namusy işiginde şumarta var şulaytip bu çay işigi.